Türkmenistanda gazly içkileri öndüren Coca-Cola Türkmenistan kompaniýasynyň zawody özi işini hinidem gaýtadan dikeltmedi. Şeýle Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, kärhananyň işgärlerine häzirki wagtda aýlyklar gejikdirilip berilýär. Coca-Cola zawody hinidem işlemeýär, önüm çykarmaýar, işgärleriň aýlyklaryny gejikdirýär. Hinide çenli salgytlara degişli käbir meseleleriň kadalaşdyrylmanlygyny aýdýarlar diýip Azatlyk Aşgabatdaky habarçysy bu şirkete ýakyn çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Onuň sözlerine görä kompaniýanyň işini dikeltçeginiň özü de sorak astynda galýar. Baş kompaniýa tarapyndan çynlakay dawa edilmezligi üçin bu kärhanany häzirlikçe ýok etmeýänligine hemme göz getirýär diýip habarçymyz belliýär. Azatlyk radiosy Coca-Cola Türkmenistan şirketiniň eýesi Türkiýanyň Coca-Cola içecek kompaniýasyndan kommentari almagy ýanşýar. Coca-Cola Türkmenistan öz işini 2017-nji ýylyň dekabr aýynda bökdäpdi. Şonda Azatlygyň ygtybarly çeşmeleriniň gizlilik şertlerinde aýtmaklaryna görä, kompaniýa öz işlerini bökdemegi bilen bir wagtda önümçilikde işleýän işgärleriniň bir bölegini işten boşadypdy. Türkiýanyň Coca-Cola içecek kompaniýasynyň wekili Aleksandra Akkerman şol ýagdaýlar barada 2017-nji ýylyň 5-nji dekabrynda Azatlyk radiosyna beren interwýusunda kompaniýanyň Türkmenistanda valyuta çalyşygyna degişli käbir kynçylyklary başdan geçirýänligini, şu sebäpden onuň işiniň bökdülenligini aýdypdy. Mal şonda Coca-Cola Türkmenistan kompaniýasynyň işiniň doly bes edilmegi barada gurrun edilmeýänligini belläpdi. Türkmenistanda Coca-Cola önümlerini çykarýan kärhana Aşgabatyň 11-nji etrapçysynda ýerleşýär. 2016-njy ýylyň başynda nakt valyuta çalyşygyny gadagan eden Türkmenistan şondan beri telekeçileriň valyuta çalyşmak mümkinçiliklerini ençemegedek çäklendiripdi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä şu gün Türkmenistanda Coca-Cola kompaniýasynyň Dubayda, Özbekistanda we Iranda öndürilen önümleri satylýar, hususanda 1,5 litrlik önümiň bahasy häzirki wagtda ortaça 30 we 35 manat aralygynda satylýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Türkmenistanyň maglumat tehnologiýalary boýunça ýürütüleşen kampaniýalary 14-nji iýuny Lewap vilayatynyň Türkmenawa şäherine kiber howpsuzlygy maksat ederdi diýip hökümete ýakyn habarlar çap edýän Arduino News saýty habar berýär. Habardan ma'lum bolşuna görä sanly zamana atlandyrylýan konferensiýany Türkmen Transit Hojalyk Jemgyýeti gurnaýar. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesi Aşgabatda 11-nji iýuny Türkmen tehnologiýa kompaniýalarynyň bir nemis kompaniýasy bilen hyzmatdaşlygy maksat edenligini habar berýär. Maglumata görä Türkmenistanyň Türkmen Transit akylly tilsimat ustad inžener imdat elektronika ýaly yerli tehnologiýa kompaniýalary Aşgabatda Germaniýanyň Saab C kompaniýasy bilen hyzmatdaşlygy maksat edipdir. Beýleki tarapdan mundan ozal Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Türkmenistanyň howpsuzlyk edaralarynyň ýurt raýatlaryny kiber giňişlikde ýygyrlamakda daşary ýurt kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyk edýänlikleri barada güýçli alamatlaryň bardygyny habar beripdi. Ýatlasak Azatlyk radiosy ýanwaryň aýagyna Türkmen hökümetiniň kiber giňişlikdäki işçiligi we munyň ýurt raýatlaryna oňoýsuz täsiri boýunça geçiren derňe işiniň netijelerini çap etdi. 31-nji ýanwarda çap edilen derňewde Azatlygyň hökümete ýakyn çeşmeleri Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň 2 ýerli hususy tehnologiýa kärhanasy bilen hyzmatdaşlyk edip, Roden Schwarz nemis kompaniýasynyň enjamlaryny we eksport maglumatlaryny ulanmak arkaly internetde ýurt raýatlaryny ýygyrlaýanlygy barada güýçli alamatlaryň bardygyny habar beripdi. Gepleýär Azatlyk radiosy. Türkmenistanda sement gyçylygynyň we gymmatçylygynyň fonunda paýtagtyň angarlarynda basylyp goýulan Iranyň import edilen sement peýda boldy diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Merkezi madde enjamlaryň üçünçilik hojalygy kärhanasynyň 6 sany ägirt uly angarynda Irandan import edilen sement saklanýar. Bu sement hepdäniň duşanma güni geldi. Telekeçiler bu sementi guruluşyk dükanlaryna, welaýatlere satywa çykarýarlar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 12-nji iýunda gurrun berdi. Habarçynyň aýtmagyna görä bu angarlar ýurdun owa hojalygy we daşky gurşawy goramak ministrligine degişli bolup, olar Aşgabatyň Bagtyarlyk etrawynyň bitaraplyk şaýolunyň urunda ýerleşýär. Öňbular owa hojalyk önümlerini saklamak üçin niýetlenendi. Ýöne ýurtda owa hojalyk önümleriniň adalmagy bilen bu angarlar dürli telekeçilere kärinnesine berilip başlandy. Habarçy Ahal welaýatyndaky Kelete sement öndürjü kärhanada awatlaýyş bejeriş işleriniň geçirilýändigi sebäpli onuň
tapyk bolmagyna galyandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Azatlyk radiosuna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň owa hojalygy we daşky gurşawy goramak ministrliginden, Keletedäki sement öndürji kärhanadan we Türkmenistanyň Sowda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrliginden kommentari almak başartmady. Şeýle-de Erandan import edilen sementin mukdaryny hem anyklap bolmady. Ýöne White Rose Business Group neşri 2018-nji ýylyň mart-dekabr aýlary aralygynda Iranyň Merkez Aziýa döwletlerine, şol sanda Türkmenistana 247 000 tonna sement eksport edendigini ma'lum edýär. Şeýle-de Financial Tribune neşriniň şu ýylyň 28-nji ýanwarynda beren maglumatyna görä, geçen ýylyň soňky 10 aýynda Irandan Türkmenistana import edilen haritlaryň bahasy 305 milyon Amerikan dollaryna barabar boldy. Bu döwürde Türkmenistan Irana bahasy 7 milyon Amerikan dollaryna barabar harit eksport etdi. Irandan Türkmenistana satylan haritlaryň esasy bölegini sement, kartoşka, alma, şeker, plastika önümleri we guruluşyk materiallary emele getirýär diýip neşir habar berdi.